Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän iki topar Türkmenistanda sözü, internet, birleşmek we parahatçylykly ýygnanşmak azatlyklarynyň bozulmagy barada bilelikde hasabat ýaýratdy. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy we adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlyk toparlarynyň soňky hasabatynda 2021-nji ýylyň sentýabryndan 2022-nji ýylyň ýanwaryna çenli wagt aralygyna syn berilýär. Gazagstanda 2022-nji ýylyň ýanwarynda bolan wakalardan soň prezident saýlawlarynyň öňü sirasynda täze repressiw çäreler diýilip adlandyrylýan hasabatda Türkmen häkimetleriniň krizisleri gizlemek siýasatyny dowam etdirendigi aýdylýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtdaky maglumat akymyna gödökçülük etmek ugrundaky tagallalarynyň bir bölegi hökmünde hökümete yaramaz täsir edip biljek wakalary ýygyderli inkar edýärler we gizleýärler diýilip hasabatda bellenilýär. Şeýle-de syn berilen döwürde häkimetleriň global pandemiýanyň Türkmenistanda hasaba alynmandygyny tekrarlap COVID-19-da inkar etmek siýasatyny dowam etdirendigi, ýöne garaşsyz çeşmelerden alynan habarlaryň pandemiýanyň ýurda çynlaky täsir edendigini görkezýändigi hem bellenilýär. Mundan başga da hasabatda raýatlaryň internetden peýdalanmak hukugynyň hem çynlaky çäklendirilendигine üns çekilýär. Türkmenistandaky ýagdaýlar barada habar berýän garaşsyz web saytlary, sosial media ulgamlary, messengerler we beýleki internet çeşmeleri esassız petiklendi. Olaryň VPN ýaly internet senzurasyny böwsýän gurallaryň kömegi bilen elýetirlidir. Şol bir wagtda häkimetler VPN-i ýygyderli petikledi we bu guraldan peýdalanyp häkimetleri tanqidleýän maglumatlary görkezýän saytlara giren adamlara basyş etdi diýilip, hasabatda VPN gurallaryny gurnap berýän ustalaryň we hünärmenleriň tutsak edilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň hem bolandygy bellenilýär. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän toparlar Gazagstanda şu ýylyň ýanwarynda bolup geçen wakalaryň Türkmenistanda internete gözegçilik etmek tagallalarynyň güýçlenmegine sebäp bolandygyny hem aýtdylar. Bular Türkmenistanyň şol döwürdäki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 12-nji ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip, ýurtda dürli internet çeşmelerine gözegçiligi berk çäklendirmek barada beren tawşyrygy bilen esaslandyryldy. Ýatlasak ýanwaryň başlarynda Gazagstanda suwuklandyrylan gazyň bahasynyň ýokarlanmagy bilen tutuşan protestler soňu bilen zorlukly gozalaňa öwrildi we Gazak häkimetleri öz ilatynyň nägileligini basyp ýatyrmak üçin Russiýanyň ýolbaşçylygynaky kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasyndan harby ýardym sorady. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy toparyna görä, bu wakalardan soň döwlet eýçiligindäki ýeketäk internet prowaydera öz müşteriler üçin girmäge ruhsat berilýän internet saytlarynyň sanyny hem ýaýratdy. Täze sanawda görkezilmedik ähli internet çeşmeleri petiklenýär diýilip, hasabatda prezidentiň Milli Howpsuzlyk Ministrligine köpçülüklerin biýdidünçülikleriň we jemgyýetçilik howpsuzlygynyň howplarynyň öňüni almak üçin tagallaalary güýçlendirmegi tawşyrandygy hem bellenilýär. Hasabatda häkimetleriň bu tagallalaryna garamazdan ýurtda bir näçe köpçülüklerin protest çäreleriniň bolandygy aýdylyp, bu ýanwaryň başynda Lebap vilayatynyň Farab etrawynda 200-e golay adamyň häkimligiň öňünde üýşendigi barada adatlygyny çap eden maglumatlar bilen delillendirilýär. Türkmenistanyň hökümeti sosial ulgamlarda hökümetiň tanqidlarynyň artmagyna we daşary ýurtlarda nägilelik hereketiniň döremegine jogap edip, başgaça pikirlenýänlere çäre görmegiň germini hem giňeltdi. Bu basyşyň çäginde häkimetler ýurdun içindäki we daşyndaky aktivistleri, olaryň dogan garyndaşlaryny nişana aldy. Türkmenistanda ýaşaýan bir näçe adam jenaýat jogapkärçiligine çekildi. Olardan özleriniň raýat işçiligi we özlerini gyzyklandyrýan meseleler boýunça çykyş edendikleri üçin ağır alınandygyna ynanylýar diýilip, hasabatda muňa ýurdun içinde Lukman Hursanay Ismatullaýewanyň we Türkiýede türkmen aktivistleriniň tutsak edilmegi mysal getirilýär. Türkmenistan demokratiýa, insan hukuklary, söz we internet azatlygynyň ýagdaýy boýunça halkara hasabatlarda ýyllar boýu ýyzaky orunlary eýleýär. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň adam hukuklary boýunça 12-nji aprelde çap eden hasabatynda Türkmenistanda giň ýaýran hukuk bozulmalarynyň, şol sanda syýasy, ykdysady, medeni we jynsy hukuk bozulmalarynyň dowam etdirilýändigi aýdylýar.